Onkilenji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah musulman oğlum Allah tebarek ve teala'nın fazla ihsani heftede 4 gün Peygamber Huda aleyhisselamın mübarek gürrüňleriniň hakynda oturyşýas. O bir günem elhamdülillah çarşamba güni terjime-i Kur'an bahanasy bilen elhamdülillah Kur'andan eşitýäs, Kur'andan aýtýas. Allah Taalanyň ulakan ihsany, fazly keremi. Elbetde dinde eşitmeklik görmekden öňçä gelipdir. Ýagny bir zada ynsana düşüm gelmeli bolsa, diniň hakynda eşitmekligiň ähmiýeti görmeklikden göňde. Otam şol gawdan gaw eşitmeklik näme maksat bilen mälumat artdyrmadan çürimde. Belki meniň amalym artsyn. Şu aýdylyp duran gürrüňe men amal etýänmi? Amal edemakmy? Eý, sen şuny pygamberiň öz agzyndan eşitýän ýalak edip eşitmeli. Pygamber şeý diýipdir, şu gawy zat aýdan bolsa, şu meň wujudymda barmyş. Bir teleke bir pis zat aýdan bolsa, mende bolamasyn. Eger bar bolsa şony aýyrmaklyga alada etmeklik gerek. Bu tada Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr. Babu ma ja lew kana li ibn adama wadiyan min malin labtaga thalithan. Bab şunuň üçin eker, eger Peygamberimiz aýdypdyr, eger adamzadyň ogluna iki oý, iki däne derre dolduryp gyzyl berseň, üçünjini islär diýipdir. 40 şähri gyzyldan dolduran Garun gözi gumdan doldy, maldan dolmady. Eger şu adamzadyň oglunda iman, dogry iman bolmasa, dogry etikat bolmasa, oňam yzy näme bolýar? Elhakumut tekasur. Hatta zurtumul makabir. Kella sawfa ta'lamun. Thumma kella sawfa ta'lamun. Elhakumut tekasur. Allah Taala aýtýar, helak etdi sizi haris bolmaklyk. Hirsi efzudeni. Bir mukdar ba, Ondan-da kän edesi gelýär. Ondan-da kän edesi gelýär. Şol şeýdip barýar. Allah Taala şony mezemmet edip, telekeligini aýdypdyr. Elhakumut tekasur. Sizi şe haris bolmaklyk sizi heläk etdi diýip. Ýaňy arada bir dost oglan bergä girdi. Çizi der hudude 100 million. Oň etýän mamlasy bilen 100 million bol bergä girmeli men näme etdiň sen diýdim. Näme etdiň sen diýip. Esbaby maddy taýdan hop her zatda şi biziň ruzmerre zendigimizde başymyza gelýän zatlarda iki däne esbap bar. Umuman ýöne şoň birine teweccüh edilýär. O biri, halyňky şo o biri esl. Maşyn barýar, bir maşyn bilen çakyşýar. Näme boldy? Turmuzym tutmady, gözüm görmedi. Ha, lastik pençer boldy. Ha, şaft kesipdir, falan edipdir. Hulasa şi esbaby maddyýa kän agram berilýär. Emma şoň aňyrsynda bir esbaby mänewi bar. Näme diýip şeýle boldy? Şu aňyrda bir günäh bar. Aňyrda bir ýalňyşlyk bar. Aňyrda bir bozugçylyk bar Hudaý bilen öz araňda. Ýa şo şi, ýogsam-da şo imtihan şo. Hudaý seni imtihan edipdir. Elbetde halka bir nisbet sen görýäň biri maşyn alýar, biri samonot alýar, biri Hudaý saklasyn oglan guşak alýar. Ha, öz başyna hulasy daş sen görýäň musibat gelýär. Olaň hakynda ýagşa ýörmeklige imtihandyr bende. Megeniňki bir köre belli bir adamda bolýar haramhor, suthor, tirýek furuş. Görüp durun-da kör bolsun göz aksyn. Gördi diýýäň-da sen. Ol indi jüdägäne görüň. Emma şu atdy ýa töwereň hakynda, töwereň hakynda Allah Taala inne ba'daz-zanni ism gümäniň bazysy günä diýipdir. Bäwt gümän diýende dogry-da çykaýar. Eme Allah Taala inne ba'daz-zanni ism diýipdir. Günäniň gümäniň bazysy günä diýipdir. Ozam biz öz daş töweregimiziň hakynda umuman ýagşy gümän bolaýly we şony imtihandyr. Hudaý Taala başyna bir iş salypdyr. Ha, günälerini dökjek bolýandyr, şoňa imtihandyr diýip, ýagşa ýormaklyk gerek. Emma öz hakyňda şi öz kulaň gazy edip, Wyždan tenha mähkemeýiz ki, Nyýaz be gazy nedar. Sen şu özüň oturyp şuny tapmaly şuny. Çota urda özüňi. Gadym hesap kitap edýär, maşyn hesap edýär, çota urýarlar-a. Şuny öwlin artyn çota ur, çota ur, çota ur. Şoň bir noktaýy syýasy bar. Sen şu özüňkini tapmaly. Nebed Nuh dersedi, biziň başymyza gelýän zatla Biziň bolup berşimizde. Aýesi Sure-i Şura, 25-nji paraň içindedir. Hemişe beleden galyň. Şol türkmen görýäň, sen çopanyň taýagyndan görýär, gelniň aýagyndan görýär. Bu gün ýyldyz palan ýerdemiş diýýär, bu gün sähet dämişlik diýýär. Palanyň bu gün eli düşdi diýýär. Palanyň aýagy düşmedi bu gün diýýär. Jawan oglan meň şansy, şansym ýok diýýär. Şuň hemmesi dogruja Kurana 180 dereje ters. Ve ma asabekum Sure-i Şura aýa näçe boldy? Si. Ve ma asabekum min musibe fe bima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir. Ve ma asabekum ol bir zat ilki sizi ýetişýär min musibetin kynçylyklardan fe bima kesebet eydikum öz elleňiziň etýäninden ýagny seniň bolup berşiňden We ýa'fu an kesir. Allah köpüsini maaf etýär. Ýagny biziň bolup berşimiz tutjak bolsa bize zat ýok. Allah köpüni maaf etýär men şuny diýýän. Emma şu tutýanlary da biziň bolup berşimizden. Nebet Nuh derse diý şeýle şi. Pygamberleň de başyna bela gelipdir da. Şeýle dämi? Olaňky belamy? Olaňky bela däl, olaňky imtihan. Hadysda gelýär ki, iň kynçylyklara beter bir başyna gelýänler näme? Eşeddu bil belai el enbiya. Belaga gezek galsa, musibete gezek galsa hemme kişiden beter pygamberler gaty diýýär. Summel emsel fel emsel. Soňra her kim pygambere meňzeşräk bolsa, o da meňzeşräk bolsa, şiň meňzeşdigiňe görä saňa muşkulatlar kän getirýärler. Elekden geçirmeli ony. Elekden geçirmeli. Ondan biz şu öz ruzmez zindigimizde şu ittifakatly ki Hudaý Taala salýan başymyza. Şony düşünmeli. Ha sure Şura jogap berip dur. Sen şu bolup bersin diye. Ondan çota vurup tapmaly şony. Muşkil nirde? Musa doktor Katuli birini getirdi. Oham gaty narahat tarap. Şo garinçiden birinden bir mesjitde şonuň üçünji tada jemaat tebliğiniň ýanyndadyk. Osam hafız sen şu bilen gürrüňdeş bolsaň, otur gürrüňdeş bolduk. Gaty perişan. Oham men näme bolýar bir ýagdaý soraýan näme ýagdaý näzire. Jismi taýdan zeýif. Nehif bolupdyr beter. Perişan. Soňra şo gijede aýal geldi yzyndan. Narahat. Omuň karnameziniňi özi aýtdy, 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 hom bir ýepa dur dosta diýdim. Ştada nur nokta syýa bar. Wam atdyr bankdan. Men şitin şunyň, şunyň bolmaýar sen diýdim. Özi aýtdy, hom şondan sonra meňki yzarlap başlady diýdi. Sonra gaýralap başlady diýdi. Ussat Mufti Zekeriýa bar, Darul Iftaý goşda tahassusly Allahdan towfik kylyp, menden jawan ýok, men ussadym. Kelasyň garrysy mendim. Şo men giç başladym ahunçylyga. 27 ýaşda täze şlemoşa girdik. Osam şo diýä men banka Sarawanda reisi Beluş şoň. Şol özi aýtdy diýä da Mufti Zekeriýa kelasyň başynda men 25 ýyl bäri reisi bank şu wada çelim şu bankyň bamlaryny alyp men oňan adam göremek diýdi. Her kimiňkini görüň şuny, şuny alýar dämi? Çar derset, se derset bir zat diýen, sen göze şuň aňyrsyny hiç oňýan nädir? Allah tebarek we taala iki nefer bilen elamy jeň edipdir. Biri Kuranda gelýär, biri hadisde gelýär. Fe illem tef'alu şiribanyň, dersediň, wamyň haramlyga belli boldy. Eger şundan el çekmeseňiz, fe'zenu biharbin minallahi we rasuli, Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň. Kuranyň hiç bir ýerinde şeýle bir elan ýok. Ki Hudaý Taala şeý diýen bolsun. Elamy jeň edipdir. Pygamber sebäpdirler, elamy jeň etmepdir. Pygamberleri öldüripdirler, elamy jeň etmepdirler. Bir günüň içinde 34 tane pygamber öldüripdirler geçen zamanlarda. Elamy jeň etmepdir şolara. Emma şi dersede wama nuzula baranlara Allah Teala elam jeň etipdir. Bir Kuranda gelip, o bir hadise gelipdir. Men adali waliyan fakat adantu bil harb diye. Allahu ekber. Her kim meni Allah diýip beren benden gewne degse, Hudaýyň welisi diýilýär daňa. Wagan Hudaý bilen has täalluky bar adamda bar. Şoň gewne degseň, fakat adantu bil harb. Allah men elam jeň etýän diýipdir. Elamy jeň şo bilen dedi. Iki nefere elamy jeň getir Hudaý Taala. O men mowzudan çykmaýyn. Şu asyl şu biziň öz ruzmere zindigimizde eger şu tefekkur orta gelse bara adam düzelýär. Şu tefekkur orta gelse, hä, şu meň bolup berşimden ow şi, adam düzelýär. Oňa bu tefekkur bolmasa, muň başyna her bir muşkilat getirýärler, oklap goýberýär. O aýyň üstüne oklap, aýdan, aý palan ýerde. Günüň üstüne oklaýar. Ýyldyzyň üstüne oklaýar. Çopanyň taýagynyň üstüne oklaýar. Gelniň aýagynyň üstüne oklaýar. Başa näme oklaýar? Meň şansym ýok diýip, bir agy tamam bolup gitdi. Hiç şoňa tefekkur ýok. Onuň şu taýdan şu tefekkury bar biz öz zindigimizde halka bir nisbet ýagşy güman öz hakynda ýöne şony çota urup tapmaly. Näme şi? Osam başa gelýän zadyň belalygyny ýa imtihanlygyny özüň aňlaýaň-da. Om imtihan bilen belaň bir farky bar ýöne. Şony özüň-de zindiginde gowy aňlaýaň. Eger şu seň başyňa getirilen zat imtihan bolsa, Saňa sabyr bererler, istigamat bererler, enşiraha sadr bererler, gursagyňy giň ederler, saňa gaýym durdurlar seni. Emma ýok, bela bolsa, muşkilat, günämiz derekli bolsa, sen bir heýwaý diýdirýär-de saňa. Sen bir çaşyrýar seni. Bir izil-izil bolýar zindigiň şundan çürim. Şu taýdan şu tefekkur biziň zindigimizde her bir rengin bolmaly. Şonda Erhamur Rahimin Allah Taala da. Erhamur Rahimin Allah Taala. Şondan aňyrda mähriban ýok. Bir zat şu wagt biziň öz aramyzda mesal urma bolsa, oglana mesal ur. Oglan bilen näne mesal urýarlar-da. Nagat oglan, näne nagat oglan gawy bolýar. Osam Peygamber Hudaý sen wagtynda da şo bir däne oglanjyk gidipdir. Onam sahabyl daş jewini alyp durlar. O kimiňki-ga, kimiňki-ga oglanyna çir-çir aglap goýdurjak bolup, bir zat etjek bolup başyna gaý bolmaly. Şondan aňyrdan bir näne gelip, Heý-waý, şu meň oglanym diýip, gujaklap alyp gidipdir ony. Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, Şu bolýan şu oglanyny nänesi nägadar gawy bolýar? Ýa Resulallah, beter gawy bolýar diýdi. Aý, şu razy bolarmy şuny odaklamaklyga? Ýa Resulallah, razy bolmar. Onda Allah Taala 70 barabar hemişe hadysda Kuranda 71 binahaýatyň temsili 70 barabar öz bendesini şu enäniň oglan gawurşyndan da beterräk gawurýar. Allah razy bolarmy şuňa? Ki bendesi oda düşsün. Näme bendäň özi odaklaýardy özüni. Hudaý Taala oňa asyl razy däl. Nagadar muşkilatlar bilen, narahatlylar bilen Perişanili bilen şol düşündirjek bolýar, şol düşündirjek bolýar. Oňa ahyr el çeken akda, näme etmeli oňa? Zorlap iman getirse, ola onda bendegi bolmaýarlar. Zorla salak, eger Hudaý ta zorla saljak bolsa bara, "Walau şa'a rabbuka" Ey Muhammed Mustafa, eger sen Rabbiň islese, şu bagam zorla salsa, la amana men fil ardy kulluhum jemi'a. Ýeriň ýüzündäki hemme musulman bolardy, mu'min bolardy. Bar ýogy. Emma Allah Teala ygtyýar beripdir. Her kim öz ýeli, öz ýakasy, inna hedeýnahun nejdeýn, we hedeýnahun nejdeýn. Biz iki ýol berdik diýýär. Ha. Inna hedeýnahu sebil, ýol kökedik bize diýýär. Öz eliň, öz ýakaň, imma şakira we imma kafura. Sen indi özüňe galypdyr, sen şükür etýärsiň, kofr etýärsiň. Her kim öz eliň, öz ýakaň. Onuň şu taýda maraşy Şu tefekkür eger biziň zindigimizde goýlansa ki, meň şu başyma gelýän zatla näme? Şi meň bolup berşimden. Onuň şo näme diýýär? Sen dolaýar şo. Yzyňa dolaýar. Om jamaada bir si adamlar bardyr. Ki bila nispeti hazirin göz uruşuma görseň bara haram iýip ýa zap bolanak. Neşe diýip ýa zap bolanak. Halkyň namysyny zap bolanak. A sen küren telekeçilik bilen işde oňýan ýaly aga sen. Işde ronak tapyp barýan ýaly. Hudaý saklasyn şol adamlar Allah Taala gözünden düşen adamlar. Bir adam Allah Taala gözünden düşmese, zol kakýandyrlar. Zol düşünýändir. Ittifaga ne kadar ýakynrak bolsaň Hudaýa, ne kadar derejäň beýigräk bolsa gyşardyň ýapýandyrlar. Has-da tekepbury. Hudaý Taala bar, tekepbura äsem göze şiden akş. Tekepbur da şu ýüregiňe geldi dämi? Eger Allah'ın ýanynda erdiş bolsaň, erdişiň bar bolsa, der ýapýandyrlar. Heýwaý diýdirýär-de saňa şo. Oňam şu jamada gezip ýör, binamaz gezip ýör. Şu form gezip ýör, onda-da bir hemme mal meta bar. Şolara aldanamaly, bulanky-da bolupdy, Hudaý söýýän ýa ýok. Äslem bir melak däl ýani. Belki Hudaýyň söýmedigi kanuny, o kanuny beýleli. Indi biziň kanunymyz näjire? Oglan diýenini etmese, bir tarap, iki tarap, üç tarap, yzyndan malahym zybyrdyklap köwüş barýar, gök çybykda barýar. He bir diýen etme, tur ura ýok bol, awarrak git, nirä gitseň şoňa git. Emma Hudaý Taala näme etýär? Söýmese, Gawy edip edep etýär, tembiýe etýär, aýtdyrýar, diýdirýär. O dolanakda öz halyna goýýar. Men saňa şu gerekmi? Meh. Men kana yuridul ajila. Ajjalna lehu fima fiha ma neşâ'u limen nurid. Men kâne yuridul acile her kim şu dünýäň metaýy zut güzeriniň yzynda bolsa, Ajjalna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid. Her kime islesek bereris diýipdir Hudaý Tagala. Şu dünýäni isleýärmi? Isleýärmi berer şu dünýäni diýipdir. Thumma ja'alna Lehu cehennem. Barjak jaýy cehennemdir. Mowzu elinden çykdy bu gije. Hem Peygamber Hudaý sallam sada Enes ibn Malik radıyallahu anh rawi Peygamber sallam aýdypdyr: "Lew kana li ibn Adam wadiyan min zahabin." Eger adamzadyň ogluna bir däne derre gyzyl bolsa, la habba en yekuna lehu thaniyan. Şoňa ikilenjini gowurar diýýär, ikilenji-de bolsa-da. Ve la ýemle'u fahu illet-turab, adamzadyň agzyny doldurmaz meger gum. Ve ýetubullahu ala men tab, elbetde bi Alla öz rahmaty bilen dolanar kimi dolansa diýýär. Eger Alla rahmaty bilen dolansa sen kanaatly et diýýär. Sen ýüregiňi giň et diýýär, sen razy et diýýär. Sen bize haris bolmaýaň. Emma eger hers gelse adam wujudyna we hersde galyp gelse, Şi dogryň ugurda. Emma seň ýüregiňe bahylçylyk gelýär, sen hadys etjek bolýar, nefs ugruna gitjek bolýar, sen saklansaň, Allaň şu towfygy bar, sen durýaň şoň öňünde, şi nejat tapmaklygyň baraka bir alamat. Wa men yuqa şuhha nefsihi fe ulaika humul muflihun. Wa men yuqa şuhha nefsihi her bir adam, her bir erkek zenanyňky saklanansa nefsiň bahylçylygyndan. Harislikden saklanýar, özüni isleýär, halka bermejek bolýar. Şondan saklanylsa, şol jamaat nejat tapjak jamaat diýipdir. Soňraky bapda Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bap baglapdyr. Babu ma jaa kalbu şeyhi şabun ala hubbi isneteyn. Garry adamyň ýüregi iki zadyň hakynda pygamberimiz jawan diýipdir. Adam garrysa garryýa, emma iki zat şu adamda garrymýa diýipdir. Näme ol? Pygamber aýdypdyr, Kalbu şeýhi şabbun hala şabbun ala hubbi isneteyn, tulul haýati we ketretul mal. Bire uzak ýaşly bolmaklyk, adam ýaşadygyça ýaşasy gelýär, ýaşadygyça ýaşasy gelýär. O bir ýerde näme? O ketretul mal boldugyça, şo ýaşulallygyça maldarrak bolasy gelýär, ýaşulallygyça-da kärräk-de näme edesi gelýär? Ýaşasy gelýär. Torap Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh babu ma jaa fi zahadati fi dunya şu dünýede zuhd ygtyýar etmeklik. Türkmençe sofçylyk diýilýär. Sofçylyk ygtyýar etmek. Hakyky sofi hakyky Allah Taala diýip beren mana pak dil adam kim diýýär. Ştada Pygamberimiz şony aýdypdyr. An Ebi Zerr radiyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle ez-zehâdetu fid-dunya leyset bi tahrimil halal. Dünýede sofçylyk ýa şoparym Hudaýa beter bir ykjam bolmaklyk leyset bi tahrimil halal. Hudaý Taala saňa bir halal eden zadyny aý menä mundan ne göwräm çekjek diýmeklikde dä diýipdir. Wela izaatil mal mal zady külen Bir zaýa edip, aý dünýäň malyna maňa gerekge, munda dä diýipdir. Walakin ez-zahadatu fid-dunýa. Dünýede hakyky Hudaýa ýürek baglamaklyk, hakyky Hudaýa barahin göwün bermeklik, alla tekuna bima fi ýedeýk awsaka mimma fi ýedillah. Sen öz eliňdäki zada kän ynamyň bolmasyn, Hudaýyň ýanyndaky zatdan diýýär. Ýagny Allaň ýanyndaky bazarda seň ynamyň güýçliräk bolsa, öz eliňdäkiden, gap sandukda pul bar, hesapda pul bar, kartda pul bar. Muňa ynam ýok. Hudaý Tagalaň ýanyndaky zada beter ynamyň bolsa, sen aňrybaş Hudaý Tagala bir ýakyn bende, Hudaý Tagalaň razylygyny gözläp beren bende. Wa en tekuna fi thawabil musiba Iza ente usibte biha argabu fiha law enneha ubqiyat lek diýipdir. Bu bir geň zat. Saňa bir meliçilik ýetişdirilýär. Hulasa böwragyrdyr, her bir zat bolsun. Onam şi meliçilik bilen seň günäň dökülýär-de. Wah, şi meliçilik galsa-da, zol meň günäm dökülip dursa-da diýip aýtdy diýip ýör. Şu gadar ýagny Şul adam diýe aňrybaş bir dünýä höwäsiz adamyň alamaty diýipdir diýip. Men bilmän şu hadys okaýamda Otada goşda şunda hadys okaýanda men hoş boldum ýa. Ýa şu birin agyryp durmakda gawy onda. Şu şoňa razy bolup gezseň bara. Aý şu goý agyryp dursun. Jydaba gezip biýäň hi. Jydap gezip biýäň, goý agyryp dursun. Oham şu günäň dol dökülip durjak da. Aýrylmasa gawrak onda şu diýýäň-de içiňde bilýäň. Aýrylmasa gawrak diýip aýtýarsyň. Allah hemmämize towfik bersin. Inşallah Taala Allah Taala towfik berse ertaşyndan başgaky baplary inşallah birlikde yzarlarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.